Köňül ýatmaz hiç. Alla ýady bilen tirk bolan dil, Göz ýumulmak bilen köňül ýatmaz hiç. Köňül bossanynda iman täze gül, Bir açylsa durar, solup ýitmez hiç. Bar nygmatdan ýegdir saglyk mazasy, Bar gullukdan ýagşy Hakyň ryzasy. Eger dogry gelse ajal kazasy, Müň ýalbarmak bilen köňül güýtmez hiç. Ýigitler, sözüme bir gulak asyň, Dünýä dostlugynyň tamasyn kesiň. Haýsy ýan köp bolsa, yşkyň, höwesiň, Ýatsaň-tursaň hyýalyňdan gitmez hiç. Adam ogly dünýä geldi gitmäge, Görüp dur sen bargu ýeriň ýatmaga, Jäht eder sen çalnyp jahan tutmaga, Bu işlere meger aklyň ýetmez hiç. Eý jahan mülkünde gezen serferaz, Bir bende men, köp sözleýip bilmen az. Dünýä bazarynda pelek humarbaz, Hiç söýgüle ynsan ony utmaz hiç. Aş-suw bile gerçe tapar ten maza, Şirin sözdür jan gulagyna deň maza. Jaý öýünden hoş nesihat aňmaza, Gaty daşa degen suw dek ötmez hiç. Magtymguly ýigitlik bir ýaz görner. Jany saga mydam söhbet saz görner. Ýagşy günler ýüz ýyl geçse az görner, Ýaman günler az hem bolsa ötmez hiç. Gara reň bolar. Hozuň daş gabygy, azergun güli, Suwun saça çalsaň, gara reň bolar. Içiň şerden sakla, gyýbatdan dili, Saklamasaň, köňül gözgün zeň bolar. Her kişi kim ýamanlyga kast eýlär, Iki dünýä öz işine kest eýlär. Ýagşy gylyk duşmanyňy dost eýlär, Gylygyň bet bolsa, işiň jeň bolar. Ýigidiň bolmasa, sözde keseri, Eýmençdir, aýrylmaz aýakdan seri. Her kimde bolmasa iman eseri, Ýüregi erimez, syýa seň bolar. Adam ogly awaradyr, asydyr. Bir söz diýseň, ýagşy äre besidir. Bilip bolmaz, Hakyň dosty haýsydyr. Alkyşy köp alsaň, işiň oň bolar. Magtymguly, sözüm gysga, şerhi köp. Bilmeze hiç, bilen ýanyna nyrhy köp. Ýeriň ýerden, äriň ärden parhy köp. Müşgil budur, sözleşende deň bolar. Kylgyl namazy. Adam ogly seniň ýüregiň dardyr. Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Bu dünýä saýlanan bir gury hardyr. Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Namazyňy oka göýä pir kimin. Aýlanyp-dolanşyň Algyr şir kimin, Ýalançynyň maly öter sil kimin, Aýlanyp-dolanyp, kylgyl namazy. Bu dünýäniň zowky iýmedir içme, Okagyl namazyň bäş wagtdan geçme, Her tamy bar durar, hemdäni uçma, Aýlanyp-dolanyp, Kylgyl namazy. Bu ýere tohumy seperiň bilgin. Allaha ten berip, biterin bilgin. Ýalançy bäş gündür, öterin bilgin. Aýlanyp-dolanyp, kylgyl namazy. Magtymguly senden jogap sorarlar. Munda berilenler onda alynar. Kyýamat magşar gün köpri salynar. Aýlanyp-dolanyp kylgyl namazy. Derman, ýaranlar. Bir bela duşup men, lukmanym bilmez. Bu derdime tapmaz, derman, ýaranlar. Asman perýat dalar, ebirim ýagmaz. Gyş paslynda guýdy neýsan, ýaranlar. Alnymda lahatdyr, jüpbäm kependir, Ser salyp bardygym, aždar zemindir. Müfti sözi ryýa, namart emindir, Mesgen tutmuş, munda ýaman, ýaranlar. Akybet mejalsyz, nähak agzynda, Hasrat bilen galdym, yşkyň közünde. Üftade men, dostlar, pelek bazynda, Usul içre boldy rowan, ýaranlar. Desterhan alnymda hums galyp men, Ezmaýyş diýip, kişdim Jeýhun salyp men, Mejmail Bahreýne hasyl bolup men, Muş ýarypdyr, salym weýran, ýaranlar. Munakgaş astynda galan perwan men, Bent dolan derýa men, çöken umman men, Jigeri set para, zaty girýan men, Mejnun kibi men sergezdan, ýaranlar. Magtymguly, ekser tapmaz bu derdim, Bu zahor pir boldy, namartdyr merdim, Peşe bolup, tugun yzyn eýerdim, Jenupdan ideýip taban, ýaranlar. Nas atan. Göýä bu dünýäge geldiň, gelmediň. Kül ýygar sen, mydam işiň nas atan. Şerigat ýolundan habar almadyň, Galar dowzah içre läşiň, nas atan. Temmäki diýip, her işige ýortar sen, Çala uwup, üç mysgaldan tartar sen, Bir sümgürip, ýan başyňa sürter sen, Haram bolar, üsti-başyňda satan. Namaza duraňda üstüňe akar. Anyň üçin müň ýyl dowzahda ýakar. Weýl diýgen jaýda tütüniň çykar. Kabul bolmaz gözde ýaşyň, nas atan. Ýagşy-ýaman eden işin hak eder. Nas atanlar galampurun çak eder. Akar durar, üsti-başyň poh eder. Senden gaçar deňi-duşuň, nas atan. Gözüňi ýaşardyp, mähriň gandyrar. Gelse humar, imanyňy ýandyrar. Tagam iýseň, tabagyň doldurar. Murdar bolar içen aşyň, nas atan. Her adamy görseň, gizläp gaçar sen. Burnuňdan dem gelmez, agzyň açar sen. Keýpi gelse, ogul-gyzdan geçer sen. Haýran bolar oba goňşyň, nas atan. Kyrkyňa baraňda beýniňe çykar. Bu şirin janyňy dowzahda ýakar. Çakjaňy od eýläp, burnuňa dykar. Zähmiňden döküler dişiň, nas atan. Magtymguly, ölenden soň bilerler. Jynaza okamaý, burnuň dilerler. Sakar diýgen jaýa seni salarlar. Nara döner içiň-daşyň nas atan. Iglärler. Sag-salamat, sermest bolup gezen jan, Dört belanyň birisinden iglärler. Ýa sowukdan, ýa yssydan guryr gan, Ten üstünde tebipleri eglärler. Ryzk wekili geler, rysgyň ýok edip, Göwräňi guradyp, ýoluň bekedip, Demiň perişdesi demiň tükedip, Iliň-günüň özge ýurda çaglarlar. Egsikleriň saç ýaýarlar baş döküp, Ýary-dostuň ýyglaşarlar ýaş döküp, Gardaş-dogan katlanarlar aş döküp, Gonsa göçmez karar ýurda baglarlar. Habar düşer, pylan kimse ötdi diýip, Çyragy söndi diýip, Güni batdy diýip, Bu dünýäden o dünýäge gitdi diýip, Allah rahmet etsin diýip dargarlar. Kim bardyr ki, pelek bagryn ezmemiş, Göwresin gyýmamyş, köňlün bozmamyş, Magtymguly dag-derýalar dözmemiş, Bu dessurdyr, aýralyga aglarlar. Şypa ber. Bu çölde rehm eýle garyp halyma, Älemni ýaratgan Subhan, şypa ber. Çoh yzaly, dertli şirin janyma, Ýa Mustafa! Fahry jahan, şypa ber. On iki ymam bir-birinden serwer, Ýedi weli ýaran bolup, medet ber. Meşhet, Gara baba, ýa Şiş pygamber, Hasan Hüseýin, Şahy Merdan, şypa ber. Nuh pygamber, nazar eýle bir nepes, Ömrümi bihuda geçirdim ebes. Zekerýa pygamber, ýa Hyzyr Ylýas, Kowus Kyýas, Musa, Imran, şypa ber. Ybrahymyň jandan aýryldy taby, Käbä baran hajy tapar sogaby. Gara älem ata, ýa Halet nebi, Gözli ata, Baba Selman, şypa ber. Ogul döwletini bermän egesi, Yzynda bir nyşan ýokdur nowasy. Döw periniň, ynsyň, jynsyň patyşasy, Soltan bolan şa Süleýman, şypa ber. Özüň dogry gözle, ýa Rabbim Jelil, Barçanyň ryskyna özüň sen kepil, Ýa Dawut, ýa Jirjis, Ibrahim Halyl, Ebu Bekir, Omar, Osman, şypa ber. Dat eýläp tilimden kyldym pyganlar, Ýaş ýerine akdy gözümden ganlar, Horezm ýurdunda ýatan jananlar, Ismi Mahmyt, är pälwan, şypa ber. Möwlam, ýetir mesgenime, ýurduma, Ýüzüm düşsün arslanyma, gurduma. Magtymguly aýdar meniň derdime, Dünýäniň tebibi, lukman, şypa ber. Galyp men. Jahyllygyň joşy çykdy başymdan, Men ol joşdan haly bolup galyp men. Bir gama ulaşdym, gitdim huşumdan, Bu derd ile doly bolup galyp men. Başym ýüz höwesde, köňlüm joşgunda, Girdaba düşüp men däli daşgynda, Nejd dagynda gezen Mejnun yşkynda, Ýanar otly Leýli bolup galyp men. Ýigitlik paslyny gyşa ýetirdim. Kämillik kişdisin derýa batyrdym. Beýik pikire galdym, aklym ýitirdim. Il içinde däli bolup galyp men. Bu dünýäni göçüp baran göç bildim. Işini bet aňdym, özüm puç bildim. Öňün oýun gördüm, soňun hiç bildim. Tiri kerken öli bolup galyp men. Magtymguly, paş eýlegil sözüňi, Pelek muşdy, hak etmeýen gözüňi. Bu wagta deň ýaş bilerdiň özüňni, Imdi gör bak, uly bolup galyp men. Çilimkeş. Hak seni raýyňa goýmuş jahanda. Edebileniň et munda, çilimkeş. Diwan gurlan güni, hasap jaýynda, Jogabyň nämedir anda, çilimkeş. Kuwwatyň kemelder, güýjüň azdyrar. Keýpi kellä gelse, aklyň azdyrar. Süňňüňi syzdyrar, ýetiň gyzdyrar. Bir nyşana budur sende, çilimkeş. El götergin beýle nähak talaşdan. Puluň köýer, içiň ýanar bu işden. Erte garnyň doldurarlar ataşdan. Zähmi çykmaz, galar janyna çilimkeş. Iki dünýä, ýagşylyk ýok egriýe. Kişi bolsaň, gadam goýgul dogryýa. Binamaza, gyýbatkeşe, ogryýa. Ýoldaş bolar ýowuz günde çilimkeş. Magtymguly, Möwlam jandan ýakyndyr. Çilim bir şor suwdur, ten bir zemindir. Iman bir tilkidir, göwre bir hindir. Tilki tüssä dözmez hinde, çilimkeş. Nahana geldiň. Bu nakyldyr, adamzat. Sen bu mekana geldiň. Owwal ataň bilinden syzyp nahana geldiň. Atadan enä baryp, Bir katra gana geldiň, Enede surat dolup, Bu şirin jana geldiň. Dokuz aý ötürip, Inip jahana geldiň, Emip eneň süýdüni, Gundalyp dona geldiň. Ýaradan gudratyndan diş bilen dahan berdi. Sözlemäge söz bile dahanyna zyban berdi. Köňlüň gidip her ýana turdy, aýagyň ýördi. Bildiň ýakyn ýadyňny, Gözüň dünýäni gördi. Ýedi-sekiz ýaşyňda ataň mollaga berdi. Okyp Kuran kitaby ulalyp ona geldiň. On bäş ýaşa baraňda oglanlykdan saýlandyň. Gyz-geline meýl edip, köňül berip küýlendiň. Göýä baryp ak öýüň dört daşyna aýlandyň, Hakyň permany bile ahyr bir gün öýlendiň, 20 ýaşa bardyň, esbabyňny şaýlandyň, Bedew münüp, segredip, sürüp meýdana geldiň. 30 ýaşa barynça, göýä bir algyr şir sen. Dünýä gamy başyňda, göýä ýüwrüp ýeler sen. Dünýäge doýmak ýokdur, bolgunça bolsun diýr sen. Ähli musulman bolsaň, Ölgünçä halal iýr sen, Kyrkyňda toba eýläp, Bir mürşide gol biýr sen, Köňlüňni bire baglap, Aziz Subhana geldiň. 50 ýaşa baraňda, Dogrulykda bolar sen. Küdeklikden aýryldyň, Şiweligi biler sen, Her niçe jepa çekseň, ahyr bir gün ölersen, Bäş wagtyňy okyban, Haka şükür kylar sen, 60 ýaşa baraňda, garryganyň biler sen. Eken ekiniň bişip, orak ormana geldiň. 70 ýaşa geleňde ganyň gaçar ýüzüňden, ak dişleriň döküler, şugla gider gözüňden, kuwwat senden aýrylar, güýjüň gaçar dyzyňdan, her kişi heder etmez seniň aýdan sözüňden, gider bolsaň dünýäden. Ýakasyz dona geldiň. Magtymguly mähnetdir, her kim togsandan ötse, Kem-kem geler jahana, eger ýüz ýaşa ýetse. Hiç kimden haraý bolmaz, ajal ýakaňy tutsa, Imanyňy gazansaň, ýoluňny rowan etse, Ahyr boljagyň şudur, teniň ýer bilen ýatsa, Işigi, tüýnügi ýok, garaňky hana geldiň. Galanlar bile. Görerge sapa men, tanyrga dilkeş. Diwanaýy derhem, galanlar bile. Çekdigim naladyr, ýüregim gamkeş, Höregim ataşdyr, semenler bile. Jesedim hoşnema, jigerim birýan, Ýüregim pür gamdyr, gözlerim girýan. Dilim guş dilidir, suratym ynsan, Hemzybanam barça çemenler bile. Pelek kine çekmiş, eýýam ant etmiş, Döwletim boýnuna gyl kement atmyş, Ykbalym işigin bagtym bent etmiş, Daşyn demir, için külenler bile. Hajatym ber, ýa Hak, eýle tedbirim, Maksadym şanyna tokuna tirim. Dermende galyp men, eýle destgirim, Hydyr ata, Isa pygamber bile. Magtymguly aýdar, Ýer ýüzün ýüzseň, Ahyry ölümdir dünýäni düzseň, 356 ýyl älemi gezseň, Pilkus ogly şahy Isgender bile. Gelen-de bardyr. Günde 100.000 göç hem bolsa ol dünýä, ol mukdar bu dünýä gelen-de bardyr. 100.000 akmak bolup git seraýyna, 100.000 özün ýola salan-da bardyr. 100.000 derwüş syna daglap oturan, Riýazatda bilin baglap oturan, Nije ýerde görseň, aglap oturan, Nije ýerde bigam gülen-de bardyr. Seýran etseň, bu dünýäniň dört burçun, Garyşypdyr halal-haram, arwah-jyn. Nijeler tämizläp. Ýol giderler çyn, nije 100 000 gümra bolan-da bardyr. Ugursyz eýýamlar, aňlamaz ärler, Käşki soran bolsa, saçaýdym dürler. Hany ol Süleýman, Rüstemler, şirler, Diýme, busup-susup, galan-da bardyr. Magtymguly, köňle gaýgy getirme, Bu bir iş wagtydyr, özüň ýitirme. Sözüm aňlan ýok diýip, ümsüm oturma. Jahan giňdir, çendan bilen-de bardyr. 100 ursaň. Doga kylsam, dergähe duş gelermi? Säher turup, Biribara 100 ursaň. Ýa Rab, berhak dosty hoşwagt bolarmy? Bir köňül üçin 100 hünäre 100 ursaň. Säher turup, nalyş kylsaň Hudaýa, Güne gol göterip, ýalbarsaň Aýa, Döwlet üçin baksaň döwlet Humaýa, Genç üçin syhr okap, mara 100 ursaň. Gark bolsaň derýaga, duş gelseň derde, Tama üçin açma ýüzüňden perde. Katlan, dileg etme gede namarda, Işiň düşüp, dosta-ýara 100 ursaň. Namarda 100 ursaň, işiň gaýyrmaz. Itden sümek islän, bir zat aýyrmaz. Tilki özün günde bir hem doýurmaz. Ýegdir, aç hem bolsa, şire 100 ursaň. Magtymguly, gerçe bagtyň şor bolar. Möwlam nazar salsa, döwlet ýar olar. Gam senden sowular, derdiň dur olar, Kemalhan Owgan dek äre 100 ursaň. Näbilsin. Üz umydyň özün bilmez adamdan, Aňlamaz ol, amu hasy näbilsin. Ne tama bar, hamr içen gedemden, Bu zahor ýagşyny, ýasy näbilsin. Ýamana ýagşy söz ýokmaz, taşlanar. Aňlar äriň, aňlamasy güýçlener. It ýalyn topraga dökseň, hoşlanar. Topragy, tabagy, tasy näbilsin. Butparaz müň kylsa roza namazy, Oňa nesip bolmaz behişdiň ýazy. Älemi göterse ebriň owazy, Eşitmez ker pahyr sesi näbilsin. Diňle sözüm, ner zarbyny ner tanar. Har bakan har tanar, mähek zer tanar. Eý, ýaranlar, är ýigidi är tanar, Namartlar ýagşyny, pisi näbilsin. Magtymguly aýdar. Sözlerim hakdyr. Emmaki hak söze ten beren ýokdur. Bir gözli diýmese, garadyr, akdyr. Kör pahyr kümüşi, misi näbilsin. Gaça başlady. Indi bildim zamananyň azanyn. Ýamanlar ýagşydan gaça başlady. Gaýta bedasyllar asylzadadan pisint etmeý töre geçe başlady. Yrýa boldy köpüň okan namazy, Taňry hiç birinden bolmady razy. Pygamber ornunda oturan kazy para üçin elin aça başlady. Şalarda galmady hökmi adalat. Bir pul üçin müfti berer rowaýat. Bil, bu işler nyşanaýy kyýamat, Zalymlar bitoba öte başlady. Dadgahlar turban ýüzün sarardyp, Kim töresin tapyp, reňňin gyzardyp, Zalymlar mazluma syrtyn gabardyp, Gamçysyndan ganlar saça başlady. Müjtehit sözüne amal bolmady. Mynafyklar Ýaradany bilmedi. Sopular pirinden taglym almady, dünýä üçin dinden geçe başlady. Bir para sopular, Sopy men diýer. Soramaý zalymlar tagamyn iýer. Bizni ýagşy kişi diýsinler diýer. Her işikde halka gura başlady. Garryga aýlandy biz gören ýaşlar, Aýaga dolandy biz gören başlar. Bimahal ýük baglap imdi gardaşlar, Ahyret azmyna göçe başlady. Akyl bolan gamda ýüregin ezip, Derdiniň dermanyn soraglap gezip, Zamananyň pisat bolanyn syzyp, Panydan bakyýa göçe başlady. Ne asyl begleriň nobaty ötdi, Gaýta şugul haramyga söz ýetdi, Dünýäde kim galyp myrada ýetdi, Muhabbet çyragy öçe başlady. Kazy bolan Bir jogapda durmady. Gije mähnet tartyp, kitap görmedi. Şerigat sözünde dogry ýörmedi, Nebs üçin imansyz öte başlady. Magtymguly aýdar, Barha ýol tany. Bäş gün synamaga iberdi seni. Senden burun öten jananlar hany? Her kim nobatynda. öte başlady. Näge ýatyp sen? Eý, ülkesi abat, mülküne magrur. Mülküň bahasy ýok, näge ýatyp sen? Eý, ykbaly bidar, döwlete mesrur. Döwlet wepasy ýok, näge ýatyp sen? Şirin jan riştesi tende osaldyr. Nebsiň bir megesdir, mal bir asaldyr. Dünýä aby-sildir, ömrüň bir saldyr. Ömre ygtybar ýok, näge ýatyp sen? Tagat bir dergähe ýoldur basgançak. Işiň beýle bolsa, durma sen anjak. Ogul, gyz, mal-u zen saňa asgynjak. Goýmazlar gezmäge, näge ýatyp sen? Pelek saňsar daşyn saňa atypdyr. Zemin aždarhasy paýyň ýuwtupdyr. Ajal tiz oragyn elde tutupdyr. Binurwatdyr biçär, näge ýatyp sen? Magtymguly, işim ahy-zarydyr. Bir mükemmel äriň hyrydarydyr. Dünýe ahyretiň keşdi-käridir, Tohum saçyny ber, näge ýetip sen? Bile myhmandyr. Adam ogly ömre bolmagyl maýyl, Ýigitligiň dyza, bile myhmandyr. Ýene Hak ýolunda bolmagyl kähil, Basan gadamlaryň ýola myhmandyr. Mekanyňdyr, häki zemin guçar sen, Bir kerwen sen, diýaryňa göçer sen. Möwsüm güli solar, guryr, öçer sen, Owazyň sem bolar, tile myhmandyr. Kimseler hak diýer. Kimse saz bile, kimse humar bile, kimse baz bile, Garkyldaşyp gezen hoşowaz bile, Ýaşylbaş sonalar köle myhmandyr. Görüň dostlar, bu sözümde ýalan ýok, Bir garybam nesihatym alan ýok. Magtymguly meniň derdim bilen ýok, Derdimiň dermany dile myhmandyr. Läle getirmiş. Asmandan nur ýagsa, münewwer bolar. Zemin ýaşyl geýip, läle getirmiş. Huda buýrugyndan aýrylan juwan, oýnaşyndan haram köle getirmiş. Owwal akan ýerden akarmyş aryk, Men-menlik edeniň tanapy çüýrük. Mertden aşna tutsaň, abraýyňa şärik, Namart aşnasyna hile getirmiş. Her kim gezer bu dünýäde bir hile, Ýörgün ata-baba ýörigen ýola, Baýtal ýapagysyn çekermiş çöle. Eşek kürresini küle getirmiş. Her kim öz adyna möhür gazdyrar. Ýazylan takdyry kimse bozdurar. Ikiniň sylagy birin azdyrar. Taýak bir dälini ýola getirmiş. Magtymguly, ger doýursaň bir ajy, Mälimdir, tapar sen bu ýerde hajy. Näge mertlik etse, adam biweji, Her mejlisde ýüz ýol tile getirmiş. Mala seretmez. Owwala mal ýagşy, maldan baş ýagşy. Baş döwletin tapan mala seretmez. Dogmadyk oguldan dogan daş ýagşy, nadan ogul atasyna seretmez. Atda aýak bolsa, başga syn bolmaz. Ärde gaýrat bolsa, işi kyn bolmaz. Söweş güni goç ýigitde müýn bolmaz, Garşy bakar, peýkam ýaýa seretmez. Alaman öňüni serdary başlar. Goç ýigitler naýza urar, gylyçlar. Kimsi adam ýykyp, kimsi at uşlar, Abraý tapmasa, paýa seretmez. Är dostdan geçerler, adam aç galsa. Ýar ýardan aýrylyp, ara daş galsa. Ýaman hatyn ýagşy äre duş bolsa, başyny terk eder, daýa seretmez. Köne dünýä muhannesiň öýüdir, süýthor bolan kesiň dowzah jaýydyr. Altyn-kümüş gözleriniň maýydyr, goç ýigitler bozuk jaýa seretmez. Dünýä görki näzeninler, ne janlar, Nadana ýolukdy türpe jenanlar, Ýardan galan, äri ölen juwanlar, Goç ýigidi gözlär, baýa seretmez. Magtymguly Garyp köňlün baý edip, Kanagat ülkesin bende jaý edip, Her kim öz ýaryny dogan aý edip, Aýyn gözlär, başga aýa seretmez. Don tapylmasa. Dok dokuşar, sigse hylgat geýmäge. Kilim gözel zatdyr, don tapylmasa. Aç dyryşar, gaty nany iýmäge. Müşgildir, bişire un tapylmasa. Hasyl umydy bar ekin ekene, Bu işler mälimdir mähnet çekene. Aýak ýalaň basa bilmez tikene, Neýlesin geýere gön tapylmasa. Akylsyzlar iş ahyryn garamaz, Jolwan çigidinden harmut döremez. Agyr mejlislere çopan ýaramaz, Neýlesin otyra jem tapylmasa. Ýigitlikde her kim eşretde ýaýlar, Başyna ýa geler, gelmez bu köýler. Dişsizler nan tapsa, çäresin eýlär, Müşgildir iýere nan tapylmasa. Magtymguly söýmez jedeli, jeňi, Ahyrýet azm etdi, köp duşy deňi. Dünýäde ne iş bar, bolmaýyr soňy, Muşakgatdyr tende jan tapylmasa. Peýany bolmaz. Geç köňül dünýäden, eýleme höwes, Panydyr, hiç kime peýany bolmaz. Jan guşy bilbiller, teniň bir kapas, Bir gün uçar, daýym durany bolmaz. Bir niçäni şalyk bile şat edip, Şähriýar diýip älem içre at edip, Ajalyň elinden bir gün dat edip, Gitdiler barysy, ýöreni bolmaz. Ynsa-jynsa şalyk eden Süleýman, Jemşid-u Isgender, hany Nowşirwan? Hany Hak habibi, ol fahry jahan, Gitdi bary, hergiz gümany bolmaz. Galmady Darabyň, ne Şähriýaryň, Hany ol gülçehre, simin yzaryň? Hany Şasuwaryň, zerrin hysaryň? Hiç biriniň namu, nyşany bolmaz. Niçe mursal geçdi, niçe müň nebi, Niçe balyg geçdi, niçe müň saby. Hasyl olmaý hiç biriniň matlaby, Pany içre baky galany bolmaz. Kimi gany kyldy, kimleri gallaç, Ýoksuzy baýlara eýledi mätäç. Gelse ajal bady, bolar näalaç, Gitdisidir ýagşy, ýamany bolmaz. Maly-dünýe berip niçe müň gany, Laglu-jowahyrdan bolup mesgeni, Gitdi goýup kasry, köşki, eýwany, Barganydan gaýdyp geleni bolmaz. Dünýäge geleniň bary ýok bolar. Gapyl adam bilmezlikden allanar. Ýygnanyň barysy dünýäde galar, hiç bir adam alyp barany bolmaz. Kamaty serwi dek näzik bedenler, Sibi zenehdanlar, gunça dahanlar, Gül ýüzli periler, simin zakanlar, Älemde şat bolup güleni bolmaz. Ýok wepasy, dostlar, pany dünýäniň. Ölinçäň terk etme haýru-yhsanyň. Barandan gelmäge ýokdur imkanyň. Ynan, bu sözleriň ýalany bolmaz. Akyl oldur. Meýl etmese dünýäge, Sydk ile sygynsa, Kadyr Allaga. Magtymguly, her suraty zybaga Bakmagyl olaryň paýany bolmaz. Iş bolmaz. Gel köňlüm sydk ile ýalbar Allaga, Ýaradandan hiç ýaşyryn iş bolmaz. Ryzk bir mukadderdir, şahu gedaga, Galam birdir, munda ýazan biş bolmaz. Bir niçeler ýortar gije ýatmaýyn, Birew ýatyr, öýde mähnet tartmaýyn, Takdyry ezelden hergiz artmaýyn, Gezen artyk bolup, ýatan boş bolmaz. Bir goç ýigit ýalan dünýäge gelse, Gylyk, gylyç, çörek, desterhan bolsa, Ýalançyda abraý hem iman bolsa, 70, 80, ýüzden artyk ýaş bolmaz. Kimseler döwletment, kimseler garyp, Kimseler haýyr edip zekatyn berip, Kimseler ömründe nan diýip ýörüp, Kimselerde ýassyk, düşek, aş bolmaz. Magtymguly bu günüňe şükür eýle, Allanyň gudratyn görüp pikir eýle, Ryzk üçin gam iýme, Haka zikir eýle, Ezelde ýazylan senden daş bolmaz. Irnip durupdyr. Gaflat ýassygynda goýupdyr başy. Gapyl adam munça irnip durupdyr. Ten kapasy içre wagşy jan guşy. Her dem perwaz eýläp, urnup durupdyr. Ömrüň ötdi gitdi, kylmadyň perwa. Menziliň metjit kyl, düşegiň borýa. Kylganyň küfürdir, etgeniň yrýa, Onda kaza ýaýy gurlup durupdyr. Ýagşylardan bir nesihat alawer, Gitdi kerwen, ýeke galdyň, ýelewer. Adam ogly, zynhar, häzir bolawer, Nebsi şeýtan saňa sürnüp durupdyr. Elwan tagam iýip, al-ýaşyl geýip, Parahat ýatyr sen, gorkyňy goýup. Ajal şiri arlap, penjesin ýaýyp, Başyň ujun alyp, gernip durupdyr. Oýan, Magtymguly, gaflatda ýatma, Mala magrur olup, mähnete batma, Öter dünýä üçin ömrüňi satma, Bu nogsanyň düýbi görnüp durupdyr.